Olar däli dädimdiň mätäş diýen aýdymy. Mäle gitsen kafyny got bolsa däliň ýanyna inni ýarışmana men pikirimçe adamy galmady. Şo sebäpden şol oglanyň çygyş ýa diýip men pikir edýärmi. Dalşy ýöredip mätäş diýen aýdymy. Adam Kerem doğru molga gelir dünýäde. Belki senin benim sesimi eşitmeýär, ama şu ilham bolanda şu bir Kerem doğru molga şu eşitip bilýär. Yani şonun yüreğine Kerem molga bulacağım ve şunun bilen gepleşip. Ben düşünmedim lan. Başına kurulayan olva da emin versene. O şon sesi yanlışmasam. Be? Yani? Emekse güller öydüm yenemen Kulaktan kulağa uçtum yaralı kevelep Yalanlar ok olup degdimen yuka tenime Tercih tutsak olup elime deşik elimem Göy vermeyeceğim öfü Tercih tutsak olup deşik neyme? Tercih tutsak olup elime deşik elimem. Ha, tercih tutsak olup elime deşik elimem be. Veren yalı sağlıktan Tercih kıfyanına düşündüm kellem ağrına Taşımı kaba bas Tercih kıfyanına düşündüm kellem ağrına. Öyle dalşı. Terapta davanınlar Hakikat ters sağın kaka deyip çağırına Hakikat terstir. Çağa kaka deyip çağırına. Buloglan umuman şu kuplet näme yüzlenip duruşdy, şonu karol etdiga, şon gysyanny diýjek, şon kellem ağrını, karaçy maýdana düşünüp, bulam saňa opşy maýdana atwe doklaýar şo nämede, hakykat täç kaka, hakykat täç çağa kaka diýip näme çağırany. Ol şonu düşünürjek boluşdy. Bah, böyle dal çekdik. Mundan çöregim iýmedim, gözlerden daşda durdum, göz ýetimi giýnedim. Mundan çöregim iýmedim, gözlerden daşda duranda göz ýetimim giňelip diýen Birinci diýdim inni ikiň biri kineli Alady et men birinci diýdim inden ikiň biri kineli. Alya. Mokmu sanı demel fiilagım filmalık yeke finagım Vaatımı soradım topraktan Yattan çıkmacağına ınan yadine akmaklı Ödümü tanayan olayım birden korkumda Aya basmadık yerlime çıkarar tolkunlarının Şun deýem edýän jadadyna özümü tanayan welin birden gorkumda muň wara bilýärmi? Oşo sam dogry diýär. Amerikan stili bilen türkmençe düşünürýär aýdymy diýen ýalakda. Muň bilýärmi saz oýnanmaşygy diýär, ses oýnanmaşygy ol men pikirimçe entagan bilýärm, ol bilýärmi okolyn. Dälagym maloç men on hiç ýöne waram. Özümü tanayan welin birden gorkumda ýa maloç. Durmuşam kıyıkada men yaşamanı giyce uranın Näme yitirer dünya men ilhamım irölönü Sesim şo tayda dey ölü yürekler direleni Utup olmaya ömür yarışına girileni Ägli çapak çalanı dostum sayma Diýdim özüme taýsyn ýöne ayaklar taydy Däl ağam sözüňe dönüýün o seňler. Ähli çapak çalanny dostun sayma. Maloç taňry ýakdy kim özüni de çekýärmysy diýem çekaýsyn lan. Ol zatla halk ben näme diýärmi düşünmeýär. Ýöne ol iki adamyň arasynda ähli çapak çalanny dostun sayma sagja bolagam. Bilen sayınım bunu mertebe saydı Bu meseleler bilen inni meskenim ayrı Saçalam oktur onda bakala Meşgulum bakıp men yeke bakanam Hemme zadın bakası var deydi akılla Sere sahip olup tökmek kıyvatlardan ağırra Yokurda kan köpeli ayaklarından asılyan Bu baskancakları tapanına basımı kunyan Yokurda kan köpeler ayaklarından asılyan Men ýüzüme gurulajak. Diýseler bu dälden o tamsa gowdy Men arkama almaýyn do think don't be Ağlarlar fakat yanlış düşünüp bu taýmaga değişdi. Däl beni ýam düşündim. Yokurda kan köpeler ayaktan asylyan bu baskanjaklar tapan. Bu baskanjaklar basanyňa basym ökünýär.
Diýseler bu däliden olsamsa gowdy. Men arkama alma inni dost. Senki dogurdy. Ýesi da maňa kaktyrlanmaly. Bu taýda kaktyrylmakda dädaşy. Bu taýda ol däli gollo ya. Onu düşündiňmi? Ýesi hakykatdan ya maňa bolsa ya şoňa bolsa däli bu taýda gollo ya. Diýseler diýe. Bu däliden olsamsa gowdy. Men arkama alma inni dost. Senki dogurdy. Şoň üçin bu taýda ýetgeç zat ýok. Bu taýda diýilen sözden agyr nälik diýsem käm nälik ýeňil sözler bilen agyr manyny berdi daray. Men şoň üçin diýjegim men nätäç agam men sawalawam idoglagynyň bilen inesip bolsa dene bir arzum bir ýarşmak seýän ýana şo diýjegim men hemişe şunu berýän saňa näme üçin ýene sen hakykaty prosta bol bilýärmi şeyle bir rapperler var işte atlarım sana oturacak gelse onu da dava sokursanız hakikaten prosta söz bilen düşündürýän hoş dazy şol keyip tarapyndan bolsun ya şu durmuş tarapyndan bolsun ya ağacı tarapyndan bolsun ya süýç tarapyndan bolsun ýene mala çykagam. Adamlar dinlemeden de yüreğini dinlemiyor. Sebebi o burada değil ki içimden seni çekiyor. Yani belki neçe yıldan sonra ken adamdan näme diýerler, näme düşünýärler, olken sana kızıklı diýer bolýar. Sonra sen adamdan bakışı, hareketleri üçin yüreğin diýen etmän bolsan tonjagyny sıkyp bilýär. Gara diýjek bir yüreğin näme diýe şunu et. Yani ken her halda, her ýerde diýen bol. Adamda hemişe diýerler, yani halaman var, degemän var. Ama sen üçin düşünmerke belki 100 kişiden 99 kişi diýer denge diýerler. Ama birçe şu kişi kendinin güzelliği, kendinin ilhamaliye. Sen şunun için yokhaniyalar olmalı. Dinleyen emin rasayın diýen sözlerini. Oğlanı düşünüyorsun. Men düşünüyorsun diýip umid edýän o hakda ýa gurulajagymda mätäç aýdymy dälim. Ağam sağ ol. Yüreğime derman boldy. Taňary ýakasyna.